Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günleri bilen men Ýogşan Nurwan. Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň biri Türkmenistanyň Odalky daşary işler ministri, Odalky prezident Sapar Muratniýahyň janyna kast etmek synanşygyny aýplanyp ömürlük tutsak edilen Boris Şeýhmuradowyň inti Konstantin Şeýhmuradowy 1,5 ýyl öň Garabogaz Bektaş şäherini görenligini, onuň bu ýerde sürgünlükde ýaşap we işläp ýörenligini habar berýär. Emma bu maglumat häzirlikçe başga çeşmeler arkaly tasdiklamak başartmady. Olar diýer Work'un kampaniýasynyň maglumatyna görä 1951-nji ýylyň 4-nji ýunyna doglan Rus we Türkmen raýat Konstantin Şeýhmuradowyň häzirki ýaly belli däl. Konstantin Şeýhmuradowyň tas erkinlikde ýaşap ýörenligi barada habar Türkmen jemgyýetçiliginiň we onlarça halkara hukuk guramasynyň wekilleriniň 25 fevralda Ýewropada howpsuzlyk hözmatdaşlyk guramasynyň Türkmenistan boýunça işe girden Moskwa mehanizminiň 15 ýyllygyna gabat Ýewropada howpsuzlyk hözmatdaşlyk guramasyna ýüzlenme çap eden wagtynyň ýa-da gabat geldi. Olar diýer Work'un atly halkara kampaniýasynyň şu ýylyň 23 fevralynda täzelenen sanagyny Konstantin Şeýhmuradowyň ady Türkmen türmesinde diýri itenleriň ýa-da zorlukly ýitirmedilen diýip hasaplanýan tutsaklaryň arasynda getirilýär. Emma Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi Konstantin Şeýhmuradowyň 14 ýyl çemeseň kakasy ýogalanyny, 10 ýyl çemeseň ejesi ýogalanyny Aşgabada en atasynyň ýasyna 3 günlük goýberlendigini, muny köp adamyň bilýänligini tasdiklýar. Şonuň bilen bir wagtda Azatlygyň çeşmesiniň bu habary 2016-njy ýylyň tomsunyna däli näme üçin edil şu wagt aýtmagynyň sebäbi düşnüksiz bolup galýar. Bellemeler Aşgabatly çeşmenin bu maglumaty hukuk goraýjy guramalara we aktivistlere 25-nji noýabrçylar barada şu wagtda çenli ma'lum bolan ýa ma'lumdy gaýdylýan maglumatlara ters gelýär. Şol wagtda Türkmen häkimetler halkara guramalarynyň ilgiderli çağırşlaryna garamazdan öňkü prezidentiň janyna kast etmek synanşygyny aýplanýanlar barada açyk maglumat bermeýär. Ikinji tarapdan soňky ýyllarda olaryň käbiriniň jesetleri garyndaşlaryna jaýlamak üçin berildi. Boris Şeýhmuradowyň ogly Bayram Şeýhmuradow Konstantin Şeýhmuradowyň Bektaşda sürgünlükde saklanýanyny barada habar tasdiklamady. Onuň pikirine görä Azatlygyň çeşmesiniň Bektaşda Konstantin derle onuň ogly Murady gören bolmagy mümkin. Başda 25 ýyl türme tutsalygy berilen Murad 12,5 ýyl koloniýada bolup, soň 3 ýylyň dowamynda Bektaşda ýaşamaly edildi we 2017-nji ýylyň 18 fevralynda Aşgabada dolanyp bardy diýip Bayram Şeýhmuradow Azatlyk radiosyna aýtdy. Emma Azatlygyň çeşmesi özüniň Murat bilen Konstantin çalşyran bolmagynyň ahmarlygy barada çaklamany üzül kesil ret edýär. 2016-njy ýylyň tomsunda men Bektaşda bir toýa bardym welin bir tanış ses kaptalymdan Starik diýip gaýgarýar. Seretsem Kostya. Salamlaşdyk, hal-ahwal soraşdyk. Men oňa agşam toý ýerine gitmegi teklip etdim. Emma al toýa barjak däldi. Ýöne toýun kaptalyna bir jaýda bir gize bile turdyk diýip çeşme aýtdy. Olar Kostya'da dol erkin, ýöne olaryň Garabogazdan Bektaşdan çykmagy gadagan, işleýärler, aýlyklaryny alýarlar. Türme şerti däl, öz başlaryna kwartira zat edinipdirler. Ýagny kirene ýaşaýarlar diýip Aşgabatly çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Bundan başga çeşme Konstantin Şeýhmuradowyň 2002-nji ýylyň dekabrynda tutsak edilen baradaky maglumaty ýalana çykarýar. Kostyan bir wagty ýygnamadylar, oňa 6-7 aý degmediler. Sebäbi o zatlaryň içinde ýokdy diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, hünäri boýunça injener bolan Konstantin hiç wagt agasy Boris'a daýanyp biznes etjek bolmandyr. Ony diňe sürgün etdiler, bolany. Ol şu taýda işläp ber, aýlygyny alýar. Emma hepdede 2-3 gezek özüni hasaba alyrmaly we Bektaşdan çykyp bilmeýär. Onuň çağalar bilen telefon gatnaşy bar. Pakanyň mamasyň ýasyna baryp gaýtdym. Hersinde 3 günlük ruhsat berdiler diýip çeşme aýtdy. Şu aralykda Azatlyk radiosyna Konstantin Şeýhmuradowyň Aşgabatdaky jaýynyň töwereginiň daşynda gödökçiligin güýçlenirilen barada maglumat gelip gowuşdy. Mundan öň Azatlyk radiosyna 25-nji noýabrçylaryň biriniň Aşgabatdaky aýalyny özüniň diýirdi barada habar ýetirenligi, emma onuň nirde we nähili ýagdaýda saklanýanlygyny aýtmanlygy, şol wagtda agtyklarynyň dünýä ýenenliginden habarlady barada maglumat gelip gowuşdy. Olar diýer Work'un kampaniýasynyň maglumatyna görä Türkmen türmesinde diýri itenleriň diňe bilinýänleriniň sany 110 adama ýetýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündölügi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşowuz welaýatynda eýýän bir näçe aýdan bäri hujuluklardaky tovuklaryň näwilli bir wirusa ýolugyp haram ülýändikleri barada maglumatlar owuşýar. Azatlyk Radiosynyň ýurdun Demirazyk welaýatyndaky çeşmeleri Boldumsaz we Gurban Sultanyjy etraplarynyň owularyna tovuklaryň eýýäm onurçysynyň harap bolandygyny gurrun berdiler. Virusdan ölen tovuğun eti kömür ýaly garalýar. Bir tovuk virusu uçraýsa, bir hepde yetmän owanyň belli kozoluklaryndaky tovuklar hem oňa ýolugýar, diýip Azatlyk Radiosynyň Boldumsazdaky çeşmesi gurrun berdi. Sol bir wagtda yerli veterinar lukmanlaryň dürli viruslara garşy urýan tanzymlarynyň hem kömek bermeýändigine üns çekilýär. Veterinarlar çoğurtma virusuna we towuk dümegine garşy vaksinalary tanzym edýärler. Emma olaryň hiç hili peýdasy ýok. Veterinarlaryň özleri hem häzirki virusu anyklap bilmeýärler, diýip Azatlyk Radiosynyň çeşmesi gurrun berdi. Mundan başga howanyň temperaturasynyň üýtgäp durmagy Daşowuzda gara malarda sivir başı virusynyň hem gaýtadan peýda bolmagyna getiripdir. Sol bir wagtda sewitde gerekli vaksinalaryň hem ýetmezçilik edýändigi aýdylýar. Ýeri gelende bellesek Azatlyk Radiosynyň Daşowuzyň häkimliginden we saglyk goruş edarlaryndan ýokurda beýan edilenler dogrusynda nähildir bir kommentari almak synançyklary netije bermedi. Ýurdun resmiýetleri we mediýasy hem bu ýagdaýlar dogrusynda ilat köpçüligine hiç hili maglumat bermeýärler. Galy bersede soňky 2 ýylyň dowamında Daşowuzda hojuluk mallarynyň dürli viruslara uçrap haram bolýandygy barada ýygy-ýygydan maglumatlar gowuşup başlady. Ýatlatsak, geçen ýylyň aýagynda Daşowuzda gara mallaryň onurçysy näbelli bir virusdan ölüpdi. Sonda mallaryň derisiniň içinden şänik ýaly çiýişleriň döräp, olaryň ot iýmän bir hepdäniň içinde helak bolýandygy bellenilip geçilipdi. Şol wagt hem sewitin veterinar lukmanlary ne virusu anyklap, ne de bir oňa netijeli çäre tapyp bilipdiler. Şeýlede 2016-njy ýylyň aýagynda Daşowuzyň Lewabyň we Ahalyň käbir etraplarynda tutuşan sivir başı virusu sebäpli onurçy hojuluk mallarynyň, şol sanda tovuklaryň hem haram ölendigi barada maglumatlar peýda bolupdy. Sonda tovuklaryň köpçülikli ýagdaýda gyrylmagy diňe bir hususy hojuluklarda däl, eýse uly towuk toplumlarynda hem bolup geçendigine üns çekilipdi. Bu ağırlykda ýurdun döwlet mediýasynda maldarçylygyň pajarlap we bede wady bilen üsýändigi dogrusynda çykyşlaryň we telereportajlaryň berilýän pursady mahallaryň dürli, şol sanda anyklanylmadyk viruslardan, vaksinalaryň ýetmezçiliginden haram ölýändikleri barada dymylýar. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlygyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündölügini dowam etdirýäris. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. Sakarya etrafında martda köpçülüklerin işten çıkarmaların boljogy duydurulupdyr. Türkmenistanda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyna gurnaýan saparynyň öňü syrasynda Sakarya etrafyndaky döwlet idaralaryna işleýän büdjet işgärlerine mart aýynda köpçülüklerin işten çıkarmaların boljogy arasynda duyduruş berilendigi, käbirleriniň bolsa işten çıkarlandygy we muňa näýlelik bildirýänleriň prezidentiň sapar mahalynda durnuksuzlyk döretmeginden howatyrlanyp, howpsuzlyk gullugy tarapyndan ýörüýte gözüçülük aslına alınanlığı öňe sürilýär. Anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosyna bu urda maglumat beren Sakar şäherçesindäki käbir döwlet işgärleriniň aýtmagyna görä, etrapdaky saglyk pudowynyň işgärlerine eýýän köpçülüklerin işden çıkarmalary barasynda pasaşlar edilmäge başlanypdyr. Bu habara alan käbir büdjet işgärleri has çykmejik maglumat almak we bolup biläjek şeýle ýagdaýa öz näýleligini öňünden bildirmek üçin Sakar şäherçesiniň häkimligine ýüz tutupdyr. Etrapdaky resmiýetler bolsa olara
bu habaryň dogurdugyny tasdiklamak bilen bir hatarda döwletden aýlyk alýan işgärler ykdysady sebäplerden köpçülikliň ýagdaýda işden çykarlar. Biziň edip biljek işimiz ýok we bu biziň ygtyýarymyzda däl. Kabul edilen şeýle karar siz näme etseňizem üýtgedilmez. Innem nire şikayet etmek isleýän bolsaňyz, baryň ediberiň görünüşine jogap berip köpçülikliň işden çykarmalaryň nähili görünüşde boljagy arasynda jikmejik maglumat bermenlerler. Aýdylyşyna görä Sakarya etrafynda mart aýyna garaşylýan köpçülikliň işden çykarmalarda işini ýitirmekden howatyrlanýan käbir döwlet işgärleri eklençsiz galmady ýaly özlerine iň azyndan daşary ýurtlara zähmet migrantlygyna gitmegiň şertlerini ýeňilleşdirmek barasynda häkimlikdäki resmilerden kömek sorapdyrlar. Häkimliň işgärleri işinden boşadylan we boşadyljaklaryň daşary ýurtlara eklenç üçin gitmegini ýeňilleşdirmäge hem kömek edip bilmejegini aýdypdyrlar. Eýämden işinden boşadylan käbir ogulky büdjet işgärlerine bolsa, goloýda işinden boşadyljaklar bilen bilelikde halkyň arasynda dartynlyk töretmedi ýaly giýjäň ýarymyna Sakar şäherçesiniň häkimliginiň jaýyna çağırılıp, howpsuzlyk gullugynyň işgärler tarapyndan ätiýaşdan soraga çekilip, bolup biläjek protestlarlara goşulmalyk barasynda bir duýdurşlar berilip başlanypdyr. Adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen bu urda gurrundaş bolan we häzir Sakar etrafyndan Türkiýe eklenç etmäge gelen ol kärendeçiler bileşiginiň ýolbaşçysy, Saglyk pudugynyň işgäri we etraf elektrik üpçünçüligi idarasynyň işgäri bolup işlän ýaşuly zähmet migrantlar köpçülikliň işden çykarmalar üçin görülen taýýarlygyň hem guramaçylykly basyşlaryň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Lewawa gurunan saparyna gawat gelmeginiň halk köpçüligini gaty geňirgendirendigini öňe sürýärler. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosyna bu urda maglumat beren Istanbulda işläp ýören Sakarly käbir zähmet migrantlaram soňky wagtlarda öz ýaşaýan etrafyndan Türkiýe ýaşy 50-den 60-dan aşan ogulky döwlet işgärleriniň eklenç gözlegine has köp gelmäge başlanygyny tasdiklaýarlar. Söz jemläp aýtsak, Sakar etrafynda martda boljagy öňe sürilýän köpçülikliň işden çykarmalar barasynda degişli resmilerden nähilidir bir kommentariýa almak ähli synançlara garamazdan Azatlyk radiosyny başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Paýtagtda penjireleriň aýnalary garaldylýar. Aşgabatda hususy dükanlaryň aýnalarynyň garaldyrmaly edilýänligi barada Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri ýazýar. 25 fevral günü çap eden habaryny agdalýan neşir ilkinji nowatda esasan paýtagtyň merkezi köçeleriniň uguruna ýerleşýän hususy dükanlary tijemek bilen bir hatarda häkimligiň işgärlerinden, polisiýa gullukçylarynyň we sanitar epidemiologiýa gullugynyň işgärlerinden düzülen toparyň dükanlary aýlanyp, olaryň penjireleriniň aýnalarynyň garaldyrmagyny we mahawat nişanlarynyň aýrylmagyny talap edýänligini habar verdi. Dükanlaryň aýnalary boýunça çäklendirmeleri Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary hem tasdiklap, ozal protokol köçelerine geçirilen aýnalary garaltmak şäheriniň häzir Aşgabatyň beýleki käbir uly köçeleriniň uguruna ýerleşýän hususy dükanlardan talap edilýänligini ünsü çekýärler. Bu barada Aşgabatyň ýaşaýjysy Ýençi Amamrat Bugaýew hem Azatlyk radiosy bilen gurrundaşlykda giňişleýin maglumat berip, aýnalaryň ozal paýtagtyň anyk haýsy künjeklerine garaldylanlygyny, häzirki wagtdan ýerlerde talap edilýänligini we dükan eýlerine salgylanyp bu çäreniň mümkin bolan sebäpleri barada maglumat berdi. Häzir nüfus talep edilen ýa köçeler bire Ahmet Ýasaw köçesi var, bir demir ýolundan gaýrady. Inne şu Ahmet Ýasaw köçesiň bir uzun köçelerin biri şäher demir ýolunyna şu urunda ýerleşýän talep edilýär. Ondan öňkü Hudaý berdi, häzirki Atamrat Niyaz köçesi var. Şu köçede bir gunmatar bölegi, ýani Şeyh Diýletde, şu otada elitizade fanny var, bildirildi. Sırdylan ondan sonra häzir şol köçäň Gunnogor dowam var. Gunnogor dowamyň Aşgabat şäheriniň 6-njy, 9-njy, 10-njy, 17-nji mikroýollara gawat geldi. Ýani şu köçäň uruny bar bolan dükanlaryň ählisinden şol çalşyrmak talap edilýär. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Şeýle-de Aşgabatly Ýençi şäheriň 30-njy mikroraýon diýilip adlandyrylýan Günwatar böleginde ýerleşýän käbir köçeleriň ugruna hususy dükanlardan hem aýnalarynyň garaldyrmagyny talap edilýänligini ýytdy. Gurrundaşmady bu çäreleriň sebäpleri barada dükan eýerlerine salgylanyp şeýle diýdi. Edilen tarafın iki tane sebebi var diye düşündürdüler bana son dükan eýeleri. Birinciden şu beýlek şäherin ählilerine hem de köçäň urun ählilaryň tas ählisine penjire aýnalary garamtyl ýa-da goý göwrenkli aýnalar bilen çalşyrylypdyr. Biraz şola bilen bir mendeş bolmaly diýip aýdýarlar.
diýip Bugayew söhbetdeşliginiň dowamyny aýtdy. Aýnalary garaltmak çäreleriniň ikinji we iň esasy sebäbi barada gurrunga dowam edip Bugayew dukanlaryň penjireleriniň daşyna howpsuzlyk maksady bilen oturdulan demir gözeneklerini goparylyp aýyrdylandygyny, olaryň dukan penjireleriniň iç ýüzüne oturdulmagynyň talap edilendigini, içerik dakylmaly gözenekleriň şäheriň gelişigine öňoýsuz täsir etmeli däldigini, şol sebäpden hem aýnalaryň garaldylmaly edilendigini gurrun berdi. Aslynda Türkmenistanyň aýnalary garaltma kampaniýasy täzelik däl, sebäbi mundan ozal hem penjireler we aýnalar boýunça käbir üýtgeçikler giýirilip, hususan da merkezi köçä bakýan ýaşaýyş jaýlaryna aýnalaryň görk görmegi barada käbir çäreler görülipdi. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radioda gepleşiklerimi dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Sultan Atsylywa. Aşgabat şäherinde soňky ýyllarda ilata hyzmat edýän awtobuslaryň sany hem olaryň gatnaw tertibi hem awtologlaryň barmaly ilatly punktlarynyň artdyrylandy hem göze ýylar. Emma awtobus sürüjiler özleriniň iş şertlerinden juda nägile bolýandyklaryny aýdýarlar. Başga bir iş tapdyrsa, şu işte burun hem durjak däl. Halis iş tapylmandan soňra biýalas şydam edip ýörüp diýip sürüjiler öz nägileliklerini paýlaşýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetde bolýan sürüjilerden Aşgabatyň ýolagçy avtotransport karhanasyna işe ýerleşmek üçin hem epesli çykdaýça galmaly bolýandyklaryny eşitmek bolýar. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran bir sürüjiniň gurrun bermegine görä, avtotransport karhanasyna işe girmek üçin ilki bilen 3 arkan baradaky maglumatlar taýýarlap, onu kompýuterde peçat etdirmeli. Bu hyzmatyň hem narhy 20 manat. Ondan soňra saglygyň barada saglyk öýünden güwänäme almaly. Saglyk ähtiýaçlyk pasportyň bolmasa bu hyzmatlar hem 500 manata golay düşýär. Işe gelip beren adamlarda saglyk ähtiýaçlyk pasporty hem ýok diýip sürüji dowam edýär. 3 arkan baradaky maglumatlary, saglygyň baradaky güwänämeni alyp baranyňdan soňra teniň şahsy delaň üçin birgeden datlar talap edilýär. Ol talaplar kanseляriýa kagyzy, 2 tane ruçka, saňa degişli dokumentler saklamak üçin papka, çip, turatyň garaz onu uşakdatlar üçin ýene-de birgeden puluň çykýar. Ondan soňra bolsa sürüjiler üçin hökmany bolan ýaşyl matadan tikilen egneşik üçin 300 manat, tahy üçin 30 manat puluň çykýar. Garaz işe durýançaň 1200 manata golay pul çykaryp işe durýarsyň diýip sürüji aýdýar. Sürüjileriň aýtmaklaryna görä her belgili awtobusyň uğru boýunça gündelik berilen plan bar. Mysal üçin 40 belgili awtobusyň uğru boýunça bu plan her reýsine 18 manat 50 tenge. 27 belgili awtobusyň uğru boýunça her reýsine 11 manat. 69 belgili awtobusyň uğru boýunça her reýsine 8 manat. 62 belgili awtobus üçin her reýsine 120 manat. Uzaklygyny işleten 5 gede gatnaw edip bolýar. Her gatnaw üçin plany dolsaň onda 1300-1400 manat. Plany ýokarrak sürüjilere 1600 manat aralygynda aýlyk haky tölenýär. Ýarym muny işläp 3 reýs gatnaw etsem, onda 800-900 manat aýlyk haky tölenýär. Eger de planyny dolduryp bilmeseň, aýyň ahyrynda planyny dolmadyk günleriň üçin taşyrmadyk pulyny aýlygyndan tutup galýarlar. Tutulan pulyň üstüne 30 göterim jerime hem goýup aýlygyndan kesip alýarlar diýip sürüjiler aýdýarlar. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran bir sürüjiniň aýtmanyna görä bolsa, ol planyny dolup bilmän işden çykmakçy bolupdyr. Avtotransport karhanasynyň hasapçylary onuň dolup bilmedik plany üçin 400 manat bergisiniň bardan aýdypdyrlar. Bergimi kassa geçirmäge pulum bolmady. Indi men başga işe girjek bolsam bergini tölemeseň zähmet depterçäňi beremdok diýip meniň zähmet depterçäm beren oklar. Işde adamda beýle pul nireden bolsun diýip ozalky sürüjide ýerenýär. Garaşlykdan ozalkylar avtotransport karhanasynyň işgärleri üçin türli ýeňillikleriň, jaýdan kötenýänleriň karhananyň hasabyna jaý almak mümkinçilikleriniň bolandygyny, emma garaşlyk ýyllary avtotransport karhanasynda sürüjiler üçin hiç bir ýeňillikleriň ýokdugyny, tersine sürüjilerden talaplaryň artyp, olary türli kynçylyklara sebäp edilýändigini, şol sebäpli bu karhanada uzak işläp bilen işgärleriň ýokdugyny sürüjiler näçýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu, efirde habarlar gündüligi. Gara we goýu renkli awtologlar boýunça çäklendirmeler dowam edýär. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine we ýurdun beýleki käbir günjeklerini gara we goýu renkli awtologlary giýrilen gadagynçylyklar öz güýjünde galýar.
Ulaglaryň ak reňke boýatmadyk adamlara dürli çäreler görülýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň 27 fevralda habar bermegine görä, Aşgabat şäherine gara we goýu reňkdäki awtowlaglaryň eýilerinden düşündürüş almak, dilhat almak, duýduruş bermek, olaryň ulaglaryny zor bilen polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň awtodorolgotyna salmak işleri dowam edýär. Gara we goýu reňkli ulaglary mejburi ýagdaýda ak reňke boýatma kampaniýasy Türkmenistanyň şu ýylyň başyndan bäri hasy çynlygy alınıp barylýar. Bu arada azatlygyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri täzerekleri ýygyrlap, ýygyderli habar berip gelýärler. Şeýle-de paýtagtdaky çeşmeleriň bellemegine görä ulagy gara ýa-da goýu reňkli adamlar özleriniň hususy awtomobilleriniň reňkini açyk reňke boýatmakda dürli kynçylyklary başdan geçirýärler. Mysal üçin Toyota we Hyundai kysmyl ulaglaryň reňkini aga boýatmak üçin maşyna eýeleri ortaça 10-12 000 manat, BMW ýa-da Volkswagen kysmyl ulaglary boýatmak üçin bolsa 16-25 000 manat aralygynda çykdyjy etmeli bolýarlar. Paýtagtly çeşmäniň maglumatyna görä agdalýan mejburi çäklendirmeler baradaky oňoýsuz ýagdaýlar diňe onuň bahasy bilen çäklenmeýär. Eýsem ulaglaryň ak reňke boýadýan adamlaryň nägiligi hem umumy howa täsir edýär. Ulaglaryň ak reňke boýadan raýatlar diýseň nägili sebäbi gyş şertleri sowuk bolýanlygy üçin boýaw göwnejay tutanok. Galy berse-de maşynlaryny boýatmak üçin ýüz tutýan adamlaryň sanynyň köplügi sebäpli ustalar boýap ýetişenok. Ýa-da gowşak boýarlar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesi kynçylykları başdan geçirýän adamlaryň sözlerine salgylanyp gurrun berýär. Şol bir wagtyň özünde awtoserwislerde ýagny ulaglary hyzmat etiş nokotlaryny nowatlaryň döreýänligini, şol sebäpden boýagyň ýetmezçilik edýänligini adamlar gurrun berýärler diýip Aşgabatly çeşme aýdýar. Ol ak reňke boýalmadyk halatyny awtomobil ulagyny diňe giýje polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň işgärlerine tutulaýmaýan ýen gorky bilen sürüp bolýanlygyny, günnüz tutulan maşynlaryň gurrunsyz polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň awtodorolgotyna zor bilen ekidilýänligini aýdyp sözüniň üstüne getirýär. Käbir adamlaryň ulaglary saklanan halatyny olaryň polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň işgärlerini açarlaryny zyňyp protest bildirip gahar edýän wagtlary ulaglaryny taşlap gidýän gedekleri hem bolýar diýip çeşmämiz gurruna dowam edýär. Şeýle-de welaýatlarda gara goýu reňkli awtomobil ulaglaryna ruhsat edilýänligini aýdan Azatlyk radiosynyň gurrundyşy bu ýagdaýyň Aşgabat şäherindäki ulag hewdasynyň bahalaryna täsir edýänligini öňe sürýär. Çeşmäniň maglumatlaryny paýtagty ak ulaglaryň bahasynyň tas 2 есе diýen ýaly gymmatlap, gara reňkli awtomobilleriň bolsa arzanlanlygy habar berilýär. Şol sebäpden welaýatlaryň ýaşaýjylarynyň paýtagta gelip gara reňkli ulaglary satyn alýanlygy aýdylýar. Munun odalyk peýda bolan habarlarda Lewap we Daşowut welaýatlaryna da ulaglar boýunça ak renk kampaniýasynyň alınıp barylýanlygy barada maglumatlar agdalyp geçilipdi. Gara goýu reňkli awtolog eýeleriniň paýtagtda ýüzbe-ýüz bolýan ýagdaýlary barada maglumat beren Aşgabatyň ýaşaýjysy, ýazyjy hem synçy Amamurat Bugaýew esasan protokol köçelerini goýu reňkli awtologlar boýunça käbir çäklendirmeleri duş gelse bolýanyny ýytady. Goýu reňkleri ýa-da goýu gyzyl reňkler bar. Şol käwa protokol köçelerinden barýan bolsaň olyň saklap, bir bir kadaganlyga ýok diýeni bir habardarlyk mümkin bolsa, şu köçelerde bir protokol köçelerine şol reňkli awtolog bilen çykmazak bolup onu aýdýarlar, ýöne duýdurşok aýdýarlar. Diýip Bugaýew belledi. Sözümizi jemläp aýdanymyzda awtologlar boýunça renk çäklendirmeleriniň anyk we takyk sebäpleri barada resmi düşündürüş elýeterli däl. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.